Türkmenistanyň bir näçe sebitinde güýçli ýagyş ýagdy we ýel turdy. Liwap we Mary welaýatlarynyň aglawa böleginde ilatyň elektrik üçünçiligi uzakly gün kesildi. Käbir obalarda elektrik sütünleri agdyryldy. Güýçli ýagyş we ýel şeýle-de bularyň ilata ýetirmegi mümkin täsirleri barada häkimetler tarapyndan raýatlara açaçan resmi duýduruş berilmedi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary elektrigiň kesilmeginiň esasan hem hassahanalara yaramaz täsir edendigini habar berýärler. Marada 2 gün bäri ýagynlyk howa şertleri dowam edýär. 28 ýanwarda daňdan saat 5-de ýagyş ýagyp başlady. Uzakly gün ýagan ýagyş we güýçli ýel welaýatda elektrik togynyň kesilmegine getirdi. Dip Marly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Mar şäherine 28-nji ýanwarda gün ortandan soň elektrik berilen bolsa-da bayramaly ýol öten Tagtybazar we Serhedawat etraplarynda uzakly gün tok bolmady. Bu etraplaryň çetki owalarynda Sowet döwründen bäri çalşylmadyk elektrik simleri geçirýän agaç sütünler ýykyldy. Şäher we owa ýerlerinde transformatorlaryň simlerinden oduň çykmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygyderli ýüze çykdy diýip Marly ýaşaýjy belli. Elektriğin kesilmegi hususanda hassahanalara yaramaz täsir etdi. Saglyk edaralarynyň diňe operasiýa geçirilýän otoglarynda akkumulatorlar işledildi. Beýlik otoglaryň içi juda sowuk boldy. Sebäbi hassahanalardaky ýyldys ulgamlary adaty günlerde hem kadaly işlemeýär. Näsaglar öýlerinden elektrik peç getirip otoglary ýylaýarlar. Tok bolman soň olar otoglary ýyladyp bilmediler. Çağlar hastahanasyndaky näsaglaryň enatalaryna çağlaryny kütüge indirip palatanyň gapysyny açman oturmak tapşyryldy. Dip ýagdaýlardan habarly başga bir Marly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Elektrigiň kesilmeginiň sebäpleri barada ilata açaçan düşündürüş berilmedi. Yerli elektrik edaralaryna jaň eden ýaşaýjylaryň ençemesi hem takyk maglumat alyp bilmedi. Adamlaryň arasynda Mary döwlet elektrik stansiýasynyň bir böleginde näsazlygyň emele gelendigi barada maglumatlar ýaýrady diýip Marly ýaşaýjy belledi. Sebitdäki habarçylarymyz öýlen saat 4-den soňra welaýatyň aglawa böleginde elektrik üçünçiliginiň dikeldilendigini, ýöne togyň kesilip gaýtadan goý berilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň häli şinde gaýtalanyp durýandygyny hem aýtdylar. Liwapda habarçymyz hem güýçli ýagyşyň we ýeliň welaýatyň esasan hem çärjew, dänew, darganata, kerki we köýtendäg etraplaryna täsir ýetirendigini habar berýär. Kerki we köýtendäg etraplarynyň günorta obalaryny elektrik geçirji sütünleri hatardan çykdy. Köçelerde palçygyň we laýyň emele gelmegi netijesinde çetki obalaryň welaýat we etrap merkezleri bilen aragatnaşygy epekli kesildi. Diýip Sebitdäki habarçymyz aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 28-nji ýanwarda çap eden habarynda Türkmenistanyň bir näçe sebitinde soňky bir näçe aýyň içinde ilkinji gedek güýçli ýagyşyň ýagandygyny habar berdi. Liwapda we Maryda tizligi sekundda 15 metr çelini ýeten ýel hasaba alındy. Käte ondan hem ýokary görkezjiler hasaba alındy. Diýilip habarda bellenilýär. Güýçli ýagyş we ýel şeýle-de bularyň ilata ýetirmegi mümkin täsirleri barada häkimetler tarapyndan raýatlara açaçan resmi duýduruş berilmedi. Bu barada Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saýtynda hem hiç zat aýdylmaýar. Azatlyň bu barada yerli häkimetlerden şol sanda elektrik edarasynyň we saglygy saklaýyş bölümleriniň resmilerinden tesvir almak synanşyklary hem başa barmady. Hökümet resmileri ýokary derejeli iş maslahatlarynda ilatyň elektrik energiýasi bilen bökdönşsiz üçin edilýändigi barada ýylyň dowamında ençeme gedek hasabat berýärler. Muňa garamazdan energiýa serişdelerine baý Türkmenistanda ilat elektrigiň kadasyz üçünçiligi bilen ýyllar boýy ýüzbeýiz bolup gelýär. Bu ýagdaý hususanda adatdan daşary howa şertlerinde, gyşyň aýazly sowuk we tomsuň jokrama ıssy günlerinde hasta ýitileşýär. Azatlyk bu meseleler barada ýygyderli habar berýär. Türkmenistanyň häkimetleri we mediasy bu meseleler barada maglumat bermeýärler. Ýöne bu habarlaryň arasynda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy beýlekler bilen bir hatarda energiýany tyşytlamak, energiýadan netijeli peýdalanmak bilen bagly ýurduň kanunlarynyň taslamalaryny taýýarlamak boýunça işleriň alınıp barylýandygy barada hasabat berdi. Dünýä gözel Gulmanowa 26-njy ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda munyň nämäni aňladýandygy barada jikmejik maglumat bermedi. Türkmenawat şäheriniň zähmet we iş üçünçiligi bölümlerine işçileriň nowatlar deredi. Olar bir ýere nowatlaryny gaýtadan tasdiklatmak üçin gelýärler.
Adatlygyň Lewapda habarçysy nowatlaryň ýanwar aýynyň başyndan başlanyp şu günler hem adalmaýanyny habar berýär. Onun tasdiklamagyna görä, zähmet birjalaryna 100 tutan işçiler her ýylyň başynda nowatlaryny gaýtadan tasdiklatmaly bolýarlar. Habarçylarymyň berýän maglumatlaryna görä, zähmet birjalarynyň etraplarda döredilen korrupsiýa ojagyny ögürlendigini aýdýan adamlar hem azal. Bu edaralarda işsiz garyndaşlaryny, tanışlaryny nowata goýup işsizlik pensiýasyny alýan emellerler hem bar diýip resmi ýagdaýda tasdikladyp bolmaýan habarlarda aýdylýar. Türkmenistany zähmet birjasyny nowata duran adamlaryň sany dekabrdalan maglumatyma görä 35 000'a ýetdi diýip habarçymyz aýtdy. Hewtda habarçymyzyň gurulunda bolan hünärmeniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlaryň hukuk fakultetlerini tamamlayan adamlary aňsat işe almaýarlar. Türkmenistan olara ynanmaýar, hamala içaly taýýarlap iýerilen ýaly garaýar diýip yerli hünärmen adatlygyň Türkmenistany habarçysyna aýtdy. Geçen ýyl hem nowatyn täzeden tasdikladan raýatlaryň aýtmaklaryna görä, hasaba duran ýerinden täze kepilnama alyp, ýene nowatyň tasdiklatmagy gelmek goşmaçy çykdagy hem bolýar. Ýagdaýy gowy bolsa, iş tapany bolsa kim baryp nowata durjak, emma adama däl kagyzy köp unanýarlar. Diýip yerli synçy türkmen häkimetleriniň soňky ýyllarda adamlardan barhakan resminama talap edýändigini, munyň ilaty ören nägile diýändigini bellädi. Adatlyk mundan öňem işsizlik, daşary ýurtlarda alynan diplomlar tasdiklatmak we işe girjekleriň öňüne keserýän korrupsiýa meselesi barada ençeme habar berdi. Anonimlik şertinde uğurlaşan adamlar bu hil kynçylyklaryň umuman saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Ýöne habarçylar bir oňyň özgörüşlüğüň hem bolanlygyny, soňky ýyllarda dürli hünär mekdeplerini, tölewli kollejler tamamlayan ýaşlaryň sanynyň köpelýänligini habar berýärler. Şunun bilen baglykda ýyl içinde teknikum diýilýän tölewli orta hünärmen kollejlerini tamamlap diplom alýan ýaşlaryň sany köpelýär diýip habarçymyz aýtdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyny orta hünär alan ýaşlar öz gurulary boýunça iş tapyp bilmeýär. Türkmenawadyň idara kärhanalaryny iş tapdyrmaýar diýip habarçy bilen aýry-aýrylykda uğurlaşan oglan gaýlar aýtdylar. Türkmenistanda indi bilim alanyň hem peýdasy ýok, hiç hili perspektiwa görünmeýär diýip iş tapmayan ýaşlaryň biri adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmen häkimetler adatlygyň habarçylarynyň işsizlik meselesi baradaky soraglaryny düşündürüş bermeýärler. Ukraina ýurduň harby güýçleriniň minomyotlaryny satyn almagyna niýetlenen $40 milyon töwerek serişdäniň ogurlanmak synanşygynyň üstüne açanlygyny we öňüne alanlygyny habar berýär. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugy 27 ýanwar güni giýişlik 5 adama aýplama bildirilendigini, bir adamyň bolsa Ukraina serhedinden geçjek bolanyny tutsak edilendigini eglan etdi. Egerde günäl tapylsalar, bu adamlar 10 kilo çenli azatlykdan mahrum ediler. Bu derňe Kiýewiň Ýewropa Birleşigine we NATO agdalygyny tiýleşdirmek maksady bilen korrupsiýa garşy alyp barýan görüşini güýçlendirmäge synanşan wagtyna gawat geldi. Bu iki blogyň resmileri Kiýewiň özlerine goşulmadyndan öň korrupsiýa garşy giňerimli reformalaryny geçirmegini talap etdiler. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugy derňegiň Goranmak ministrliginiň resmileriniň we ýara üçinçiligi bilen meşgullanýan Lwów Arsenalyň menejerleriniň üstüne açanlygyny, olaryň topoklaryny satyn almaga gönükdirilen 1,5 milyard hrywnany ogurlanlygyny aýtdy. Derňegiň netijesine görä, ogurluga Goranmak ministrliginiň öňkü we häzirki ýokary derejeli işgärleri we dahylly kampaniýalaryň ýolbaşçylary gatnaşýar diýip UHG, Ukrainanyň howpsuzlyk gullugy odal Twitter diýilip atlandyrylan X platformasynda aýtdy. Aýdylmagyna görä, ogurlyk harby güýçler üçin satyn alynmaly 100 000 minomyot bilen bagly. Tölew alanlaryndan soň kampaniýanyň işgärleri bu serişdeleri daşary ýurtda hasaba alynan hemde Ukraina okdär iýermeli bir kärhana geçirmeli eken. Emma muňa garamazdan bu harytlar Ukraina gelip ýetmedi we onuň deregine pullar Ukrainadaky we Balkan ýurtlaryndaky dürli hasaplary berildi.
Bu serişdeler ele salınny we olar ýurdun gorunç büdjetini gaýtarylyp berler diýip Ukrainanyň baş prokuraturasy aýtdy. Beýanatda aýdylmagyna görä, ministrligiň we ýara üçinçiligi bilen meşgullanýan edaranyň 5 işgärine şübhe bildirişleri berildi. Bu Ukrain Kadia diýişiniň birinji tapgyry bolup durýar. Şeýle-de güman edilýänleriň biriniň ýurtdan çykmak üçin Ukrain serhedinden geçjek bolanyny tutsak edilenini gaýdylýar. Ukrain lideri Volodymyr Zelenski 2019-njy ýylda Russiya 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina çolmadyndan has öň korrupsiýa garşy göreş boýunça beren wadalar esasynda prezidentlige saýlandy. Soňky gelip bolşan habarlara görä, Ukrainanyň hogagoragy 29 ýanwarda Russiýanyň 4 sewti Mykolaýew, Dnipropetrovsk, Hmelnitsk we Rivne sewtlerini nişana alan 8 pilotly uçurynyň ählisini urup gaçyranlygyny aýtdy. Şeýle-de baş ştabyň habaryna görä, Ukraina bir Iskander M we 3 sany S-300 raketasy bilen hüjüm edildi. Şu aralykda Russiýanyň hogagoragy Ukraina dronunyň 29 ýanwarda Moskwanyň demirgalyk günlügorundaky Yaroslavl şäheriniň nefti gaýtadan işleýän zawodyny Islavneft ýanasy eden hüjüminiň öňüni aldy diýip Sewit häkimi Mikhail Yevreýew aýtdy. Ol Moskwadan 250 kilometr uzaklykda ýerleşýän zawodda ýanynyň we ýetkiniň bolmaganlygyny hem sözüne goşdy. Emma bu aýdylýanlar badawat we garaşsyz ýagdaýda tasdiklanylyp bilinmedi.